Içinde syr tutup bilmeýän ene. Makara sen agzyňa. Sen tek ne siýdiňmi? Ene bir minut ene janym enem. Siýem ýok bu siýdi emez bu ene. Maskara waý men öleýin. Bu ýaşyna ýetip tek ne siýdiňmi sen Ene twaý. özüm men bilem ýok kanday bolanyny haýyş hiç kime aýtmaň janym enem. Kanday bijep ýatan uýal bu günüňe ataň eşitse nime Ene diýdi. nime diýseňizem edemen tok atama aýtmaň haýyş hiç kim bilmesin janym enem hemme işiňizi Aý edemen. şu gezeklik seni geçiremen indi geze etseň ataňa aýdaman düşündiňmi? Spasiba ene hiç kime aýtmaň tok hemme işi edemen hazır. Akşam dedem işden gelensoň. Hardymy? Bar çay demle gel. Hazır dede. Reşe kanal açsana kempir. Hazır hojaýyn. Hemsiyalar, kardeşler hemeňizlere salam. Sizler bilen men, glavnoy teleweduşiy Raya Elehatynova. Günün tazalıkları bilen başlamız. Tak, bugün benim 27 yaşındaki oğlum Ali tekinesiydi. Waý men öleýin gördüňizmi? Düşünmedim. Ali beriye gel. Hä dede. Bu ne mi? Bugün benim 27 yaşındaki oğlum Ali tekinesiydi. Ene aýdymman dediňiz nime telewizora nowostiýa çykarypsyz? Sandan çykan bu ýetmek. Ene kana kadama siz maskara etdiňiz he. Maskara bolduk hemme hemsiyalara maskara bolduk tekne siwilen. Dede sluçayny boldum men spitsal edem ýok. Eş, Robin Hood zaçumarinne.